Bu görýän suratymyzdaky çaga Afrika ýurtlaryndan däl. Bu surat geçen hepde Daşowuz welaýetinde düşürildi. Bir 5 ýaşly gyýy çaga hapanyň orta arasynda bir zatlar gözleýär. Tebigi gaz boýunça dünýäde 4-nji ýerde duran Türkmenistanyň çagalary hapanyň içinden zat gözleýärler. Hatda yerlileriň aýtmagyna görä, garyp maşgalalaryň çagalary hapadan ýymit ýygnaýarmyş. Ýene-de dün düşürilen videoda 6 ýaşly bir çaganyň ýoldan geçen olaglary ýuwup, gün gözaranyny dolandyrýandygy görülýär. Halkyň aýtmagyna görä mektebe garyplyk sebäpli gidip bilmeýän çagalaryň sanynyň artandygy öňe sürilýär. Şol çagalar hem günlük garnyny doýurmak üçin dilegçilik we köçede uly ýuwmak ýaly işler edýärmiş. Eger günleri gazançly geçmese, onda hapalary gezip, galan gaçan bilen iýmitlenmeli bolýarlar. Bu video hem Daşowuzdan mundan bir näçe hepde öň sosial mediada paýlaşylypdy. Yetim galan çagalar da aýdylýar. Daş töwerekdäki adamlaryň goldagy bilen durmuşa tutunjak bolýan çagajyklaryň hakykaty. Asuda asmanyň aşagynda sessiz bir ýagdaýda ýok bolup barýan bir ýurduň hakykaty.